Dostlar, hoş geldingizler. Bugün sizlerмен birge däme öte keremet sırniki daýnatyn bolamiz. Süzbemizge kantymyzdy, jumurtgamyzdy gosup jaksylap aralaşdyramiz. Blendermen ezip alamiz. Unumuzu salyp jaksylap aralaşdyramiz. Taktaşamızga unumuzu sewip alamiz. Kolumuzga daýym bolgan koşpamızdy alıp, unumuzga awnata oturup bir formaga keltirip jasaýmyz. Dostlar, video sizlerge unagan bolsa kanalyma like basyp tirkelip koňragy batyrmasyny basyp goýuňuzlar. Kızıp turgan tabamyzga kalagan maýymyzdy kuýup kızdyryp alamyz. Kızıp turgan maýymyzga sırnikimizi salyp, betini jawup, kızargança ıslaýtyn bolamiz. Ortaşa otumuzda pişiretyn bolamiz. Ekinji jak betini awdaryp, otumuzda kızargança betini jawup, ıslaýtyn bolamiz. Däl osylay iki jagy birden kızargandan keyin otumuzdan alamyz. Sırnikimiziň däme öte keremet, jasap görüňizler.